Aşgabatda we welaýatlarda bütün dünýä velosiped güni münasibetli velosipedli ýürüýüş geçirildi. Çarşamba günü bütün dünýä velosiped güni münasibetli Aşgabatda geçirilen velosiped ýürüýüşine müňlerçe resmi gatnaşdyryldy. Eksentrik lider Gurbanuly Berdimuhammedow ýürüýüşiň başyny çekdi diýip AFP habar agentligi Aşgabatdan habar berýär. Global pandemiýanyň fonunda geçirilýän bu çäre döwlet telewizionyasy 7500 adamyň gatnaşýanlygyny habar berýär. AFP şeýle çäreleriň ýurdun beýleki künjeklerini hem geçirilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň bayramalda habarçysy çarşamba günü Mary şäheriniň Mollönepet köçetiniň ugruna köpçülikleýin velosiped ýürüýüşiniň geçirilendigini habar berdi. 3-nji iýuny Lewap welaýatyna da bütün dünýä velosiped gününe bagyşlanyp tigirli ýürüýüşiň geçirilýändigini Azatlyk radiosynyň bu regiona habarçysy habar berýär. Lewapdaky ýürüýüşler Türkmenabadyň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýiniň atçylyk sport toplumynyň we Astanababa taryhy ziyaretkhanalarynyň gabatlaryny hemde Saýyt etrawynyň merkezinde geçirilýär. Häkimiýetler bu çäreleri müňlerçe büdjet işgärini mejburi gatnaşdyrýar. Habarçymyz velosiped ýürüýüşlerini prezidentiň ünsüz saklaýanlygy sebäpli ýerli häkimiýetleriň köpçülikleýin çäreleri berk taýýarlyk görenligini habar berdi. Prezident Berdimuhammedowyň velosipedli gedelenişleri wagtal döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Media we medeniýet serişdelerine velosiped sportu giýinden wagt edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda köpçülikleýin geçirilýän velosiped ýürüýüşlerini büdjet işgärleriniň mejburi çekilýändigini, tigir üçin olardan pul tutulýanlygyny ýerli habar berýärler. 2018-nji ýylyň aprelinde resmi Aşgabatyň başlangyjy bilen her ýylyň 3-nji iýuny BMG-nyň baş assambleýasy tarapyndan bütün dünýä velosiped güni oglan edildi. Bu Türkmenistanyň hökümetiniň gazanan uly ýeňiş hökmüni ýurdun döwlet heýetçiligindäki köpçülikleýin habar serişdelerine ýerli mahabatlandyrylýar. Geçen ýylyň iýunyny Aşgabatda guralan velosiped ýürüýüşi Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Ýöne şuňa meňdeş çäreleri adamlaryň mejburi gatnaşdyrylýanlygy döwlet mediasyna agdalmaýar. Global pandemiýanyň fonuna 7 aprelde bütün dünýä saglyk güni münasibetli Türkmenistanyň dürli künjeklerine geçirilen velosipedli ýürüýüşlere 7000 adam çekildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu ýyl 3-nji iýuny velosiped gününiň dünýäde 3-nji gedek beýlenilmeginiň 3-nji güne gabat gelmegine de beperwa garamaýar. Ünsverseňiz bütün dünýä velosiped gününiň ýer ýüzünde 3-nji gedek toýlanýyşy diňe bir tomduň näl, eýsem täze bir hepdäniň hem 3-nji gününe çarşamba gabat gelýändir. Çarşambada çarýany diýip pederlerimiz ýöne ýere aýtmandyrlar diýip Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň resmi web-saýtyna aýdylýar. Halk döredijligimizde üçlük sanyň gudraty, keramaty we aýratyn uly hormaty barada nakyllaryň, yrymlaryň we beýleki dürdäni aýtgylaryň onlarçasy döräpdir. Bu asla ýönelige däl diýip Türkmen döwlet neşriýat gullugy ýazýar. Hatda hepdäniň 3-nji güni çarşamba hem sehetli gün hasaplanylýar diýip maglumatyň üstü ýetirilýär. Azatlyk radiosy 3-nji iýuny velosiped gününiň 3-nji gedek beýlenilmeginiň 3-nji güne gabat gelmegine nähildir bir aýratyn alamatyň bardygyny ýa-da ýokdugyny hiç kime tasdikladyp bilmedi. Türkmenistanyň Mary we Lewap vilayetlerinde ilatyň aýlyk pensiýa we kömek pullaryny natlaşdyrmak bilen bagly kynçylyklary dowam edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz iki habarçysy Lewapdan we Marydan habar berýär. Mary vilayetinde adamlar geçen aýdaky zähmet haklaryny natlaşdyryp bilmeýärler. Şu gün Mary şäherindäki Garawun bankyny pul natlaşdyrmakçy bolup etraplaryň dürli ýerlerinden adamlar geldi. Ýerden saat 9-da bank açyldy. Bankomatlarda pul ýok. Häzir salsınlar onsoň içine girin diýip bankda duran polisiýa işgäri adamlary içine goý bermedi diýip gizlilik şertine söketdeş olan Marly habarçy 3-nji iýunda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä Garawun bankynyň işgärleri nowata duran adamlary saat 10-dan soň salyp başladylar we raýat geýmindäki iki sany organ işgäri nowata gözegçilik etdi. Her bir raýat diňe bir kartdan pul almaly. Eger iki kartyňyz bolsa bir kartdan alan soň ikinji kart üçin täzeden nowat bellemeli diýdiler. Emma Garawun bankynyň öňünde nowata duran adamlaryň sany 100 töregdi. Nowatdaky adamlaryň 20 töregine ýetende pul gutardy diýip habarçy aýtdy. Habarçy adamlar pul naklaşdyryp başlanmahaly bankomatyň 5 manatlyk pul birligini berip başlandygyny, şonda ilatyň puluň destine gutarjakdygyny öňünden bilendigini hem belledi. Bankomat her ýerde kart salanyňda diňe 100 manat berýär. Her adam kartyny 7-8 sapar salyp çykarýar. Bir adam 800
100 manat naqdlaşdyrmakçy bolsa 10 minut wagt geçýär. Bir saatyň dowamında 7-nji adamyň nowbaty ýetdi. Adamlar gaty nägile ýüzlerini sallaşyp daradylar we nowbatda durkalar bir-birlerinden telefon belgilerini alışdylar. Giýje diýmän, ýerden diýmän, nirede bankomatda pul bar bolsa bir-birimizde habar bereliň adamlar diýdiler diýip habarçy belledi. Bir ýaşly aýal bolsa adamlaryň içinde söýünip men 4-nji gedek nowbatda durýan. Her gedek pul alyp bilemok, kartyň içinden almaly pulum bolsa 130 manat diýdi. Adatlyň Lewapdaky habarçysy naqd ýetmezçiligi bilen bagly problemanyň ýurdun bu welaýatynda hem dowam edýändigine, Darganaty we Gadoja etraplarynyň käbir ýaşaýjylarynyň indi 3 ay bäri aýlyk we pensiýa haklaryny naqdlaşdyryp bilmän kösenýändigini aýtdy. Bu etraplarda naqd däl söwda amallaryny hem ýerine ýetirip bolmaýar diýip gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 3-nji iýunda gurrun berdi. Şol bir wagtda ol yerli häkimetleriň naqd ýetmezçiligini çözmek üçin yerli büdjete goşunt goşmagyň çeşmelerini gözleýändigini hem aýtdy. Munyň üçin ol büdjet işgärleriniň ençemesiniň mejburi COVID-19 barlygyndan geçirilýändigini we olardan pul alynýandygyny belledi. Habarçynyň sözüne görä, raýatyň elinde koronavirus testi üçin kassa tölew töländigi barada çek resminama bolsa, onda lukmanlar analiz almadan, barlaglary geçirmeden kepilnamany berýärler. Darganaty etrap saglyk öýünde ençeme büdjet işgärinden uşdan tutma koronavirus barlygyndan geçmek we COVID-19 ýokdugy barada kepilnama almak talap edilýär. Koronavirus testleri ýok barlaglar hem göz üçin hem de döwlet büdjetine girdeji getirmek üçin geçirilýär diýip habarçy belledi. Habarçynyň saglyk işgärlerine talgylanyp aýtmagyna görä, etrap häkimligi saglyk öýüniň baş lukmanyna her gün adından 2000 sany raýatyň test tölewini Halk Bankyň ýygym kassasyna naqd geçirmegi berk tapşyrypdyr. Etrap häkimi gallaçy daýhanlar bilen öz wagtynda hasaplaşmak we pensionerleriň naqd pul meselesini çözmek üçin etraba girdeji getirýän dukanlara we ýanyç beketlerine hem naqd pulda söwda etmegi tapşyrypdyr. Şeýle-de etrapdaky Halk Bankyň ýygym kassasy ilatyň jerimelerini we salytlaryny hem naqd görnüşinde kabul edip başlapdyr diýip habarçy ýagdaýdan habarly adamlara salgylanyp gurrun berdi. Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Mara we Lewap welaýat, Darganaty we Gadoja etrap häkimliklerinden kommentari almak başartmady. Türkmenistanda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklar, işsizlik berarly daşary ýurtlara gazanç üçin çykkan zähmet migrantlary käkalatda garaşylmadyk ýagdaýlar berarly howsarlarynyň uzakda tanış bilişleriniň kömegi gelip bilmeýän ýerine kyn ýagdaýlara düşýärler. May ayının ayağını Türkiye'de şeýle ýagdaýa düşen Türkmenistanlylaryň biri 60 ýaşyndaky Gülbahar Reýimowa bilen geçirilen gysgaça video söhbetdeşlik Facebook toparyna çap edildi. Gülbahar Reýimowa Türkiýe bir ýyl odal işlemäge gelipdir we 4 aýlap naharhanada gap-gaç ýuwuzy bolup işläpdir. Emma oňa öz sözlerine görä işlenli urnuny bir köpük hem aýlyk tölenmändir. Kädirlikçi adatlykda näsagyň aýlyk alman, soňra işsiz, ýaragsyz halyny nähil horluklary başdan geçirenligi ma'lum däl we soňra mümkin bolsa biz bu arada hem gurrun bereriz. Bir ýyllap agyr horluk asyny teristesi ýaşan naçaryň Samatya hastahanasyna ýatan ýerinden öz gören görgüler hakyny gurrun bermäge hem hali ýok. Doktorlar onuň ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýarlar. 1960-njy ýylda Lewap welaýatynyň Fara etrawyna doglan Gülbahar Türkiýe gelmedinden öň dogdy etrawyna Komsomolis kolhozynda ýaşapdyr. Ol söhbetdeşlikde maşgalaly 3 sagaly bolanyny, emma adamsynyň we oglunyň ýok bolanyny, iki sany durmuşa çykan gyýdynyň bardygyny gurrun berdi. Adatlygy öňkü ýyllaryň tejribelerinden belli bolşuna görä, Türkiýede dereksiz ýeten adamlaryň käte daşdan gelen anyk bolmadyk habarlar esasynda ölümler diýilip ýygyna pata atalýar. 3-i, 7-si aýy we 40 bellenýär. Bir ýyllap başga habar çykmasa ýyly hem berilýär. Gülbaharyň gyýdlar hem Türkiýedäki ejeler hakyny şum habar alypdyr. Emma olaryň bu habary dol anyklamagy, oňa nirede näme bolanynyň aňyrsyna ýetmäge mümkinçiligi bolmandyr.
Neticede Gulbahar'ın ýyllary yerli däpde sur esasynda ýas tutup onun üçünü beripdir. Ýöne soň Gulbahar'a howsar çykan adamlar tapylyp, olar video aragatnaşy arkaly ýarawsyz enäniň gyýyllary bilen habarlaşmagyna kömek etdiler. Şeýle de onun hastahana düşegini ýardy edilen videosyny gyýyllaryna berdiler. Gulbahar Türkiýede hiç kiminiň ýokdugyny, ýurduny, öýüni dolanmak isleýändigini aýdýar. Emma koronavirus çäklendirmeleri, uçar gatnawlarynyň bolmadygy bilen baglykda herlikçe onu bu mümkinçiligiň haçan örejekdigi belli däl. Bundan başga Türk lukmanlary onun her saglyk ýagdaýyna hiç bir ýere iýerilip bilinmejekdigini, halynyň agyrdygyny we Türkiýede bejergi almalygyny aýdýarlar. Gulbahar häkmet migrasiýasyna çykmadan öňe hiç bir dertten, hiç bir keselden ejir çekmändir we bir ýerde bagyra agyryp çyşy uğrandan soň tanyşlarynyň kömegi bilen Samatya hastahanasyna ýerleşdirilipdir. Tejribeden görnüşine göre Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary, konsulluklary daşary ýurtlarda kyn ýagdaýa düşen türkmen raýatlaryna kömek golunu uzatmaýarlar. Bir goloyda İstanbul'da onlarca Türkmen migranti ýasamarakdan zäherlenip ölenler hem şeýle boldy. Ýöne muňa garamazdan soňky döwürde daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmen migrantlarynyň arasyndaky guramaçylyk, kyn ýagdaýa düşen ýylleşlere maliýe kömegini gurnamak tejribeleri barha baýlaşýany meňzeýär we Gulbaharyň ýagdaýyny Türkmenistanlara habar beren Facebook topary näsaga kömek üçin gysgaly teriste ýönelýändigini hem habar berýär. Wagtda Türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlardaky häkmet migrantlarynyň arasyndaky siyasi işçiliklere gözegçilik etmek üçin ýüzlerçe hakyna tutulan agente aýlyk töleýänligi hakyny resmi bolmadyk. Emma Aşgabat tarapyndan inkar edilmeýän maglumatlar bar.